السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحواله. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى طاعت عبادت لنذي صالح عمل لنذي خير دعاء لنذي لطف كرم بلين قبول دبته دينه دنيانه آخرته آباد برسن. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın dirman mübarek yaşayışına 62. yaşına bolon bir qisqaca waqi'a inşaallah deslabına bir muqaddima aydıp inşaallah idinin İmparatori Rum'un Heraklius Kaysar Heraklius şoň hukmynyň iteğinde farmandehide oturan ommanna farmandehide oturan adamyň musulman bolmagy. Deslap inşallah bir muqaddima hyzmatyňyza bir gerekli urun getirip izinden inşallah derman Resulullah'ın yaşayışyna girer. Ey imanly mümin musulman dogalla. Din terbiyetini, din Allah'dan olan edep ve terbiyetin eteğindeki edebin biri bicaken keplemesizlik. Bicaken keplemesizlik. Az keplemek peygamberlerin işidir. Yani aytsak kefini aytmanyga almak der. Aytsak kefin aytmaly, şonu uluklaştırıp gurrun öwü iyidini yitirdik de diýdirmesizlik bir manasy. Qysqa keplep näme diýdiňi düşünmedik de onun da diýdirmesizlik. Purmana az keplemek. Gelişmesi mıdam kan keplemesizlik din edebidir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir derman sözüne diýer: "La tukthirul kalama bighayri zikrillahi azza ve celle, fe inne kasratal kalami bighayri zikrillahi taala qaswatun lil qalb, ve inne ab'adan nasi min Allah taala al qalbul qasi." Rawahu Tirmizi. Ey ummatum dipdir. Bir dininiz, dünyanızda gerek görün bolmandan soňra kan keplemäň dipdir. Bija hamana şmahal ýolly gelýäňiz, daşdan ya ýakynan ýolly gurrun etip gelýäň, ýoldaşyň saňa bir gurrun agdýar, şu oturan märekan içinde. Ol hamana şu gurruny gyzyp barýar, on sen aýdýan, "Ey şu gurrun derkulawr peýdasyz gurrun näme etjek?" diýen, şu dinin terbiyeti daş, gowdatda. Bu gurrundan çıkayıldı, peydasız gurrun nämet. Öýdü de şeýle. Beterde enatala, beterde erle, beterde erkadamla.
özünün bir ağırlygyny, özünün bir haybatyny, özünün bir öýde bir ağır sengilligini, öýde bir uluqonlygyny kän kiplimsizlik bilen sabit etmelidir. Din terbiyesini kulak asyan Türkmen oğullar, din terbiyesini eşitýän Türkmen oğullar, öýde taçagyň başynda ya oturşykda şuhy öl ýerine gülüşmeli wagtlar bolýar. Şonda da dinin terbiyeti bir mizenede goýmak tamam etmeli. Ohum şi Resulullah aleyhisselam'ın ummatından ummat musulmançılıkda ulamalar dağıyal ulamalar geçýärda we her zamanda ba kıyamet etjeli. Olun bir dirman sözü var. Cemaat şu zamandaken milletin ehemmiyetinden kaçıptır. Ünkü zamanında dahi ulamalar bir ehemmiyet berýänmişdikler. Bir killesini ağır diýenmişdikler. Hatta şu mahal mollalyň bir okuyan kitaplary var, belagat dip, ilmi beyan dip, ilmi maani dip, fakat hesaplıcı kipleme vardı da. Ne kıyska kiplemeli, ne kän kiplemeli. İlmi beyan diýeli, ilmi belagat diýeli, ilmi bedi diýeli. Yürütü ödünün 1 ýyl 2 ýyl wagt geçirilýär, 10 ýyl 12 ýylyň içinde. Adim ulamalar dağı bitir üstünde ehemmiyet berýänmişdikler. Ohum aýdýan keplerini özden hayrul kelami ma qalla ve jalla ve dalla. İslam ulamalarının altynyň suwy bilen ýalyp goýmaly görüňlerşi. Musulmanlaryň ulamalarının aýdýan kepsi. Hayrul kelami ma qalla ve jalla ve dalla. Kefin qawsy qysgaja keplemeli, formana keplemeli, açyk keplemeli. Kefin qawsy az keplemeli, formana keplemeli, manasy kän bolsun. Ýöne özü açyk bolsun, hemme kişi düşünsün. Hele erkek düşünsün sen şu muhatabın, şu kulak asyp duranyň. Näme diýen qysgaja keplediň düşündirsene diýmesizlikde. Hayrul kelami ma qalla ve jalla ve dalla. Qysga bolmaly, manasy ulaqan bolmaly, özde qyyn keplemeli, açyk keplemeli. Enemiz Hazreti Aişa diye kana kalamu Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem kalaman faslan yefhamuhu kullu ahad. Rawahu Abu Dawud. Peygamberimiz aleyhisselam qysga keplýänmişde müňlerçe derman hadisi var. Belki milyona var ya derman hadisler. Emma hemmesi muhtasar, qysgaja purmana hemme kişi düşünýärdi. Enemiz Hazreti Aişa diye Peygamberimiz qysga keplýärdi. Emma şu kefi açykdy, işleyen adam kulak asyp düşünürdi. Yefhamuhu kullu ahad. Näme keplýär düşünüp bolanagy diýdirmerdi diýipdir. Açyk keplerdi diýipdir. Bir misal aýdyn, hem edip, hem misal, hem bir geň bir mana hemmemizden türüm. Bu zamanda müteessifane ilminin din edip ölçüğünün şuurun qalansaň men üstünde bir mekarrap duraýyn. Gaýtaýdyn bir il halkyň içinde bir dünýäň bir alawar berewerligi, dünýäň algy bergisi hakikaten bütün insanları şu manadan çıkardı şu mahal. Ar kepleme, kän kepleme, o zatlyň gürrüňine adamlaryň wagty ýok. Şu geçen ulamaların ruhunun şartlığından çürüyümde olsa, şu arada mollulary, padşalyň oğullarını, gowadymlyň oğullarını al keplemek bilen terbiyet berip, zähmet çekip, şu aralarda kitaplar ýazyp, gejelerini günnüz edip, zähmet çeken ulamalyň ruhunun şartlygy üçin birimi duraýlyň şu gurrun üstünde. Abu Hanife Imam Azamy tarihde öwenne al keplerdi diýip aýtýardy. Merke dotyqa az keplerdi diye. Şonu öwellerini Imam Azam Ebu Hanife, şon tamam tarih kitapdaýdanda kän keplemedi diýerdi. Yani şon bir
övülmeli bir iftihary diýdik ha. Keplerini açık keplerdi, düşündürürdü, bir daha sorulsa yerine getirip cevap verirdi, o hem yeni keplemen otururdu. Bir Amerikan içinde, onu keplemeli mi? Ansatacak, şu meclis keplemege niyazı bağ olsa keplemeli, ay bolor da değil mekade koyumullah, hakılış. Bolor da nektir kan kepler otin, koy da mideni de değil mekade, Qadim Hazreti Sa'diyana qaqıllı adamlar terbiyet veren aydiyada. Qablazam ki bir guyan bas, to bas konni. Bollu da değilmeke sen kestiye görürün. Emmem meclisin niyazı oturdu, kepla oturdu. Ya Hacı Abdullah Ansari'den sorattırlar. Zorlu hem alim, hem pir, hem evliya, hem murşid. Hazreti Hacı Abdullah Ansari, pir ahrat. Alim Rabbani adam işte Allah evliyalardan estin evliyalardandır inşallah. Kepleme kavmi keplemesizlik kavmi deyiptirler. Hacı Abdullah Ansari'den sorattırlar. Kepleme kavmi keplemesizlik kavmi. Hacı Abdullah Ansari murşid adam, pir adam, insanları terbiyet veren adam. Ol bir pirane cevap veriptir. Keplemek de qaw deyip bolmaz, keplemesizlik de qaw deyip bolmaz deyipdir. Häzir men şol adamy göreyin, bir näçe adamly keplemese qawy, bir näçe adamly keplese qawy. Adam sana bağlı deyipdir. Bir näçe adamlar keplemese qawy, bir näçe adamlar kepleseler qawy. O yani näme deyipdirler o hem ýene de. O hem aýdypdyr, bir adamlar kepledigiçe adamlaryň gursagyna garanqylyk düşýe, olar keplemese qawy deyipdir. Bir adamlar kepledigiçe tarafyň gursaklarynyň nury artýa, olar adam näçe keplese qawy, adamlar dine gaşyn geçirer deyipdir. Hazreti Hacı Abdullah Ansari'ň aýdan kefiş. Be her hal Resulullah'ın özünden derman görürün aýdyň. Hazreti Ebu Hureyre aýdýar, bir gün Peygamberimiz enimiz Hazreti Aýşaň hücresinden otağından çykdy, men dirrew ýygyna düşüp gitdim diýer. Enimiz Hazreti Aýşaň otağından çykdy, men dirrew ýygyna düşüp gittim diýer. Am gurrundeş bolupdyr, ýoldaş bolupdyr, gowur ýerligini tabit edipdir. Hamany aýrylyşyp bilmän o hakykatan da şeýle. Hamany däl, hakykatan aýrylyşyp bilmän. Enimiz Selman otağına girdi diye. Ebu Hureyre daşarda durupdur. Sümme haraca min beyti Selma fetebi'tuhu. Enimiz Selman da otağından çıktı, men yine iyini çıktım diye. Feltefete sallallahu aleyhi ve sellem ileyye sümme kal, ya Ebu Hureyre زور غبا تزدد حبا أخرجه ابن عدي. Enimiz Hazreti Aýşaň otağından çykdy, ýygyna düşüp gitdim. Enimiz Selman öýünden çykdy, ýygyna düşüp gitdim. Ahan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam maňa bakdy, ey Ebu Hureyre, zur gibban tazdad hubban. İki kelime şudur şu maňa hemme kişi düşünýärdi şonu. Zol ýygyna düşüp ýörme, käde sataşdan mehabbetin artar diýipdir. Türkmen aýda barsaň, günne barsaň diýip aýdýan mesele bardyr. Zur gibban tazdad hubban. Ebu Hureyre näme etipdir? Enemizin öýünden çykanyr, ýerine düşüpdir. Ýani her öýüge girende süýrenip durma, ýygyna düşüp ýörme. Hemme insanlara da kıyamata ders berdirdi. Zur gibban tazdad hubban. Muhtasar, qysgaça, purmana hemmekşte düşünýärdi. Käde ziyaret et, mehabbet artar diýipdir. Ýygyna düşüp durma diýdigi de gije unnýdi. Oň tarafy bagly, bir adamlar bar, günne her sagatda ýanna bolmaly, bir adamlar bar, güne ýanna bolmaly, bir adamlar bar, heftede ýanna bolmaly, bir adamlar bar, aýda bolmaly, onu öz haklyň menen taraf bilen maslahatlaşyp bilen öz barnamany bilen. Bu direkt tamam Peygamberimizin derman sözleri şeýle de müňlerçe hadisler. Kur'an-ı Kerimden sonra yerin yüzünde en kısa purmana öyle de açık hemme kişi düşünür ýaly aýdylan kep Resulullah'ın mübarek ağzından çıkan keplede. Aleyhissalatu vesselam.
Indi bu barada yeni bir ulamalyň aýdan kepi bar. Onu aýdaýyn, oham inşallah Resulullah'ın gurjuguna gireriz. Bijakan keplemesizlik barada. Bir ulaqan adam ulaqan molullygyny bilmek barada. Adam 15 ýaşdan geçenden soňra öýle birimi saýhylly bolmak, saýlanmak barada. Bir elinne, dilinne, yüregine tesbih bolmak barada. Allah'ın zikri olmak barada. Ýöne bijak kepläp durandan kädi goý iş ýerine, goý özüniň kesip ýerine, kesip etýän, çörek çykarýan ýerine, ýa bazaryna, ýa özüniň maşynyna, ýa her ýerde öýünde elinde de tesbih bolanyň işgali ýok. Arapda zakira diýip aýtýarlar. Zakira seni zikretmäge ýadyňa salýar diýdiler. Başga bir bernamaň bolmandan soňra ol riýakarçylyk däldir ha. Dinin tersi de däldir. Ýöne gowul ýa-da elinde bolanna. Bir belli bir hamana bir pire gol berip özüniň bir büýrüğiniň etegini bolmandan soňra ýöne boş oturandan zikredip otursa gowda. Dili bilen, eli bilen, tesbih bilen. Ulaqan adam din eneler, geliller, ulaqan adamyň ulaqan bilmeli terbiýetindendir. Ulamalyň birinden soratdyrlar ine şu görüň. Ebu Hanife Imam Azamyň zamanyny bolan görüň. Mel belagat yerine yetirip doğru açık keplemek ulamalar şoňa belagat diýerler, ilmi belagat. Belagat näme bolýar diýipdirler. Ebu Hanifeň zamanyny bir ulamalyň birinden soratdyrlar. Onda ol jogap beripdir. Ma ballagaka al-jannah. Seni Allah'ın rızayetine cennete yetirýän zada belagat diýilýär diýipdir. Oňa olay diýipdir. Leysa hada urid. Yo men muna aýdamak diýipdir. Belagat diýip ilminiň içinde näme aýdylýar diýipdir. Oňa bu alim adam görüpdir, bu adam kän kepleýän adam. Oňa ýene jogap beripdir. Ma bassaraka mawadi'a rashadika. Belagat diýdigi bir şeýle kefaýetmek diýdigi, ýerine ýetirip keplemek diýdigi, öz abraýyň, öz tarakkiň, öz üsmüňi bilmek we şonu görmek aýdylýar diýipdir. Am ol adam aýtdyr, "Leysa hada urid." Yo men muny aýdamak diýipdir. Sen başga zat jogap berýän diýipdir. Am ol aýdypdyr, "Men lem yuhsin an yaskuta, lem yuhsin an yasma, we men lem yuhsin an yasma, lem yuhsin an yaqula." Bir adam kän keplisi kän gulak asyp bilmez diýipdir. Men kepim gulak asyp diýdigi da tarafa. Kän keplisi kän gulak asyp bilmez diýipdir. Kän gulak asmayan adam gow keplep bilmez diýipdir. Belagat diýip şoňa aýdylýar diýipdir. Ama ýene aýdypdyr. "Leysa hada uridu." Men muny aýdamak diýipdir. Onu bu alim ýene jogap beripdir. "Inne ma'şaran nebiyyin ala nebiyina ve aleyhimus salatu vesselam qalilul kelam. وكانوا يكرهون أن يزيد المنطق." Onda alim adam yine jogap beripdir. "Ay hacı däde" diýipdir. "Ay ogaw adam" diýipdir. "Peýgamberler kepleýänmişdik" diýipdir. Bijakan keplemeýän peýgamberler ýokuş görýänmişdik diýipdir. Dinin terbiýetini dälken keplemek diýipdir. Ine bir gowy mukaddama, gowy terbiýet, gowy edep ilminiň içinde bir bernama galyşsa da ulaqan adamlar, ulaqan oglanlar 16-17 ýaşdan meýler bitirdi däde, aga ulaqan adamlar bir kän keplemesizlik, kepleseňde gow keplemek, jaýly keplemek, gysga keplemek, purmana keplemek diniň edebindenligide. Geleyli Resulullah aleyhisselam'ın derman ýaşaýşyna 62-nji ýaşyna mübarek ömürleriniň ahyrlaryna bolan wakaýalardan. İslamu Farwat ibn Amr radiyallahu anh el-amil li Qaysar ala Umman. Heraklius'un bir karmentlerinin biri, işleýärleriniň biri Umman mantagada Araplyň arasynda farmandehide oturan
Farvat ibn Amr diýilýän bir Mesihi alim adam. Şo milletin padşahy ýanyk bolup oturan adammış. Ýöne Urupa akrapdy varmışdyk. Bir Sasani padşalar Hosru Perviz tarafa dämişdikler. Olar Rum tarafamışdyklar. Heraklius'un hukmunun eteginde şolara maliyat geçirmeli milletmişdikler. Mesihiymişdikler öldürdi. Nasrani Mesihiymişdikler. Alimmişdi öldü. Bir hakikati bilipdir, görse ömrü geçip barıya. Şol baş olup şu milletin üstünde oturan yerinden iman kelimesine edip Müslüman olupdur. فكتب بإسلامه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Müslüman oldum deyip Resulullah'a namı yazdı. Berekallah. Peygamber'i hoş ediptir, belki Allah'ını hoş ediptir. O iman menen dünyadan geçecek adamda. Farvat ibn Amr diýilýän Mesihi adam inni tarihte radıyallahu anh deyip Resulullah'ın zamanına Müslüman olup imanı kamil, İslami kamil, ihsanı kamil bilen dünyadan geçen adam deyip sebep bolupdyr da. Allah onun radi olup cenneti Firdevs ata etsin. Tarihte näme bolupdyr? Hazreti Farvat ibn Amr radıyallahu anh tamam tarih kitaplarda, men öz gören tarih kitaplarımda hemmet şol adamın izinden kan hayır doğa edipdirler. Delili näme? İşte görürsünüz delilini. Ama anna tamam sahabalar agdalta radıyallahu anh tamam edilýärdi. Emma şu günler adkhalahullahu taala cennetin naim yerhamuhullahu azza ve celle rahimahullahu taala şicelik hayır dualar etipdir. Şu Müslüman ulamaların tarih kitaplarına Hazreti İbn Kesir yani bu beylik ulamalar, tarih yazan ulamalar, hadisi ökte ulamalar, burayı delil näme? Resulullah aleyhissalatu vesselam'a Müslüman oldum deyip namı yazıptır. Onu bir adamdan iyi veriptir, naman kaptanına bir kovi at, bir kovi katır, bir kovi eşek ve bahalı hiyuri erzişli kımmatlı evin maşları şunu Medine-i Münevvere'ye vararsan ve mübarek Resulullah aleyhissalatu vesselam'a min taraftan savgat edip verirsin deyiptir. İyi veren dirman naması ve iyi veren savgatları, hediyeleri Medine-i Münevvere'ye sağaman geliptir. Tamam tarih kitaplarda namasını sept etipdirler. Hizmetini de okap vereyim. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek mehzerini okaptırlar. Hem kıysga hem formana asıl vurrunçtay. Yoksa uzuk namalar yazmalılar, sefeler yazmalı. Men şeyledirin, men şeyledirin, men şeydendirin, men şeyt kesip verendirin, men şeydendirin, men şeyt çektirin. Hiç o cile değil, gör nam yazdır. Bismillahirrahmanirrahim. Li Muhammed Resulillah el-Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. لمحمد رسول الله النبي إني مقر بالإسلام مصدق به أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وإنه الذي بشر به عيسى بن مريم والسلام عليك. درمان مبارك نعمش بقدر مقدمler okuyordum fakat şu naman hurmatından çürüyor. Bu kadar akıllimi var da sizin hizmetinize getirdim fakat şu binden namasının hurmatından çürüyor. Bu kadar akıllimi var da mukaddime edip sizin hizmetinize getirdim fakat şu derman sahaban namasının kıyskalığının hurmatından çürüyor. Allah onun radi ol cenneti firdevs ata etsin. Manasını ödüm Bismillah yazıptır. Desler Resulullah'ın derman adını yazıptır. من إقرار ديان وتصديق ديان إقرار باللسان وتصديق بالقلب يروهم ودلمه دي ترجع ديتر أصل معنى عطشا إني مقير بالإسلام مصدق به
yüreğim menen kabul ediyen dilime de getirecek deyiptir. Yani men başıma näme düşse Heraklius'a elam etmeli. Men musulman oldum diyecek. Onun kelime-i şehadet aydıptır. İslam'ın yüze çıkardı. Mesihi olur Mesihiymiştik onu belli diptir. Näme deyiptir? Min şehadet biryan innehu ellezî beşşere bihi İsa ibn Meryem. İsa peygamber bizi buğuşlak gitti. Bir Ahmet Muhammed gelecektir. Senin men kabul ediyenliktir. Aleyhissalatu vesselam. Yani men olur Mesihiydim deydiği da. Vesselamu aleyk tamam olana. Yoksa Resulullah aleyhisselam'ı yazdı. Uzak getirmeliler. Bari yok kurduğunlarını. O cürü derler. Hayrul kelami ma qalla ve celle ve delle. Ulemâ-i İslam'ı diye. Allah ulemâ-i İslam'ın ruhlarını şad etsin. Bağ edip verirlerini Allah hepsetsin. Hayrul kelami ma qalla ve celle ve delle. Kefin qavsi, qisra keplemek, tor mana keplemek, kefin düşündür keplemek. Mübarek nama Resulullah Aleyhisselam'a okap verdirler. Hak Resulullah Aleyhisselatu Vesselam Hazreti Bilal'a aydıptır, gelin mihman qavsiyle gittiptir. Ve dinimizi alıp, istirahat alıp, idine gitmek olunna Resulullah Aleyhisselatu Vesselam derman naman cevabını iyi verdir. Sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah Aleyhisselam'ın derman cevap namasını hizmetine de yetirin. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammed Resulillah ila Farvat ibn Amr. Selamun aleyke. Min Muhammed Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ila Farvat ibn Amr. Selamun aleyke. فإني أحمد إليك الله الذي لا إله إلا هو. أما بعد فإنه قدم علينا رسولك بكتابك فبلغ ما أرسلت به وخبر عما قبلكم وأنبأنا بإسلامك وإن الله عز وجل قد هداك بهداه والسلام عليك. درمان رسول الله عليه السلام mübarek namada yazdıran dirman kelimeleri. Bismillah'den son Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam Allah'ın iyi veren dirman peygamberi Farvat ibn Amr'dan çürüyüm mahsusan özüne salam aytyanlıktır. Naman içinde Allah'a hamd ediyarın. Ol Allah'ı ki ondan başka hak ma'bud yoktur. Bismillah'den son, elhamdün son, ey Farvat, sen iyi veren naman bize sağlık bilen yetişti ve sen yanında näme haberler geçýärligini bana aytdy. Sen iyi veren adamın. Ve hem naman üstünden ve hem dili bilen bana haber verdi. Sen musulman boldun diye. Allah Teala kursanı koyup ak yolla seni salıptır. Vesselamu aleyk. Yine de naman ahirine vesselam etiptir. Yine de sana ahirine de naman söylen salami veriyenliydi. Yine kısaca manadan dolayı kan kepli meselelik hem kişi düşünüyor hayrul kelami ma qalla ve celle ve delle kefin qavsi qisqa manası kan hem kişi düşünmekte. Allah'a hamd Müslüman olmanın haberi var ve minnet idame Müslümanlığına Allah kursana koyuptur Allah'a hamd ettir deydiği de. Göreyli näme gurrunlar bolupdyr Hazreti Farvat ibn Amr'ın üstünde. فبلغ قيصر إسلام فروة رضي الله عنه فبعث إليه فأمر بحبسه. Heraklius haberi bolupdyr Hazreti Farwa Müslüman boldy.
Bir farmandehide padşah ýaly bolup oturan yakasy belli bir Mesihi adam musulman boldy diýip Rumda ýaýrapdyr gördi. Odolla görün geçenler Heraklius diýilen adam Şamda oti qaçaqtyň üstünde Resulullah namazı okulanna maňraýyndan boýur der akan adam. Namaň güýjünden dirilen adamdır. Oşul adam hakdygyny men bilýän diýip ýöne padşahlygyny elden bermejek bolup kafir bolup dünýeden geçen adam. Tamam taryh aýdýar. Heraklius onu çağırıptır yanına. Onu tustağazından oklaptır. Kan taklaptırlar, kan zindan ediptirler, horlaptırlar. Heraklius haber yibettir. En irci' ila dinik ve yu'idu ileyke mulkak. Sen önküöz yolun menen bol, İslam'ı ebber, Mesihi bol, önkü yerde sen oturdu illiptirler. Ey cemaatler, kıssa dip kulağa salmaýyn. Özüňe bastygör, sen ogluň şoğun arasynda, ilunyň arasynda, odol kan, gyzyl, kümüş, pullar, odol sen hükmüň padşah bolup oturmak, ýa gaýta şoňa barmaly kafirlik bilen, ýa-da şolaň hemmesini ep bermeli, ulkan inni bir kynçylyk imtihanyň eteginde dur. Birine dünýäni ep berip gidiljek, ay men imanıma gaýym durayım diýmeli, ýokda ay men utançly bolup biljek därli ýakana, ýene de öňkü berdamasyna öňkü ýoluny giýmeli. Allah Taala hiç gaýsyňyzy agyr imtihana hiç wagt salmasyn inşallah. Allah imtihan salan ýerine öýdi ýeňledip kuwat berip, Allah hemmäňiz imtihanlarda muwaffaq etsin inşallah. Faqala radiyallahu anhu La ufariqu din Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem abada. Bolmaz olay diýanyň ey Heraklypdir. Heýre içinden gowulýanlar sen Muhammedin hakdygyny diýipdir. Ýöne padşah walakin zananta bi mulkik we ahbabta baqahu. Padşahlyk elden bermejek bolup kafir bolup ketpäň diýipdir. Heýre sen içinden habaryň ma diýipdir. Şu Muhammedin hakdygyny özüň bilýänlersiň diýipdir. Näme diýip men kyssaýam diýipdir. ولكنك ظننت بملكك واحببت بقاه padşahlyk elden bermejek bolup ketpäň diýipdir. İncil açdy gör diýipdir. Ahmet Muhammed ýokmu diýipdir. Heraklius'a haber vardyr. Heraklius aýdypdyr. Faqala Qaysar sadaqa wallah. Dogryny aýdýar diýipdir. Farwat dogrusyny aýdýar diýipdir. Farwat dogrusyny aýdýar diýipdir. Milletden gorkup padşahlym elden giderim qadyp kesipden diýipdir. Mahtumul işan dünýäge hitap edip näme diýär? Ya tutup wagt hiňillenip durmaly bir mübarek mahtumul işanyň sözi. Dünýäge aýtýar, aýlawdyr dünýä. Ey dünýä, indi dünýäge aýdypdy. Ne dogry gelene mehriň iýindirdiň. Ne gelmäne sowgat salam gönderdiň. Farky ýokdur senne merdiň namardyň. Aslan öter, tilki geçer, şiir gider. Ay bereket. Ne dogry gelene mehriň iýindirdiň. Şu dünýäni gowurup, şu dünýäni aşyk bolup, şu dünýäni sylaýany da bir dogry mehabbet eden agahym sennidir. Biter gowaýdypdyr ha. Ne dogry gelene mehriň iýindirdiň. Şu dünýäni gowurup, lap biz dünýede gülmelidir diýen adama da bir dogry gujaga çaňagahym sennidir. Ne dogry gelene mehriň iýindirdiň. Ne gelmäne sowgat salam gönderdiň. Dünýäň içine girmedik adama da falanyğa salam aýdyň diýip salam berýän radyň ýok diýipdir. Parky ýokdur senne merdiň namardyň. Arslan öter, tilki geçer, şiir gider. Şiir ýaly adam da geçip barýar, hokkol adam da geçip barýar, dünýäni tutýan da geçýär, din tutýan da geçýär, ötüp barýar da hey dünýä hemmekse namartda sen diýipdir. Hazreti Ömer ýar şiir adam şehit bolup geçdi. Hazreti Osman şiir adam şehit bolup geçdi. Hazreti Ali şiir adam şehit bolup geçdi. Hazreti Hüseýnjan şiir adam şehit bolup geçdi. Hazreti Ebu Hanife şiir adam şehit bolup geçdi.
Zınnanın içinde secdede şehit bolup geçipdir Ebu Hanife. Sen merttirler. Secdede yatıqa can merttir. Farkı yoktur senin merdin namardın. Arslan öter, tilki geçer, şiir gider. O Heraklius bilen Ulukon farmandihisinde oturan adamın kefaha. Bu uğrun çağırını deri yaldattı. Ey cemaat, dünyanın tarihini tamam kitaplarda günyal ayal yalfırlattırın gürrünlerden habıla. Tarih deyiliyanda dün bir yaş oğlan daş yerden gelip tarih vardı sonra yemin ettim. Can nosuydım. Şayet oturamazsın şuma. Tarih deyiliyanda hamanı men bir kitap çıkarıyan şu kitap 500 ilminden odal düzülüptür diyen. Tarih ne mi diye? Tarih ve ilmi tarihten haber var adamlar. Şun 500 ilminden odal düzülenine senet getir, delil getir diye. Men de delilim yok oturuvermeli olayanlar. Ama yalanla sabit boluyor. Bunlar täze şiir yazılıptır diye. İlmi tarihte bir senet var, bir delil var. Kafir Müslüman şunu kabul ediyerdi. Tarihte tamam sabit bolulurun habla. Yalan ya doğru deyip sen men hükmetip vermeliler. Şuurunu şayet yalan mı olsun ama aydiliye de kâde. Şayet yalan mı olsun? Yo ilmi tarihte yalansın sayılırlı. Bu gurrunu men girmeyin. Geleyli gurrun gidinden. Fectema'atir Rumu li salbi. Emma Heraklius müteessifana Farwa taraftan özünden çürüyüm hoşbahtana. Hukum kesiliptirle datkalarına Farwani darasmalı. Ta Mesihili korkor yani kırkın Müslüman bolmadı yani. Yüze çıkarmadı yani. Filistin bölüpte Filistin'in dövründe ya içinde afrad yani bir su akarsu olmalı. Şun başında Hazreti Farwani öve getirip mübarek boyundan asmalı olupdurlar. Hazreti Farwa öve getirilip darasılmalı olanına qoşgular aydıptır, derman qoşgu. Ala hal ata Salma bi anna halilaha ala ma'i afra ihdar rawahil أبلغ سرات المسلمين بأنني سلم لربي أعظمي ومقامي كان بقشلة كده أنا تبركان يده دنانسني سلمى دي بدنانسن غاده ألا هل أتى سلمى بأن حليلها من دنانام سلمى شمن يغديم خبر برن آدم بولمز مقام ديبتر من دنانام سلمى غا من شي يغديم خبر برن آدم بولمز مقام ديبتر ألا هل أتى سلمى بأن حليلها حلال والترن آرني على ماء أفرا إحدى الرواهل ديالي بر أغازون سنة قرب أفراد يعني سوون سنة مني دارا الشقبول يالا بويندن الشقبول يالا لنانا محبر بالثقو والجق وهم إيدن تمام مسلمانlar ve Müslümanların ulqon erkadamlarından çürüymay diptir. Abliq saratal muslimina bi annani tamam Müslümanların ulqon balgı olan ulqon haqqlıları işsinna diptir. Bi annani silmun li rabbi azmi ve maqami sunkum itimganım Allah'a teslimdir, canım fedadır, asındarı diptir. İman kelimesi bilen dünyadan geçiptir. Darasıdır. Tamam tarih kitaplarda Hazreti Farwadan çirim şuurun aydaqına radiyallahu anhu adkhalahu cennetin naim diye. Yani aydanların Müslüman tarih ulamaları Hazreti Farwan'a kan hayır dua ediyorlar diye. Kufristanın tine kufrun etevinne ulu milletin arasında dünyanın tarihinde padişah olup oturan adam İslam'ın etevinne can merttirdi. Her yağdayda can veriyen adamlar var da o imanın etevinne can merttirdi. Hazreti bir neçe yıl bundan odal hamanı öz zamanında Farwa bir padişah olup geçecekmişti. Ama tarih belki İslam belki Allah'ın yanına Hazreti Farwa ibn Amr radıyallahu anh boldu. Resulullah aleyhisselam'ın ashabları öz zamanında iman getiren adamların hesabından ve şolun toforundan bolup dünyadan iman bağlığı bilen.
İmandan başkası hiçbir yaralardı yandirmaktan oluşan. İmanı kamil bilen imanına ağram imanını verir vermeyeni dünyadan geçen adam olur. İnşallah inni keyifçilerde de 62. yaşta bolan vakayalardan hizmetine de yetirir. Allah iman abruydan hiç kaysiyonu ayırmasın inşallah. Bir alhamdülillah.